Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün biz Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna Türkmen Portal web saytymyzyň dörejilik topory bilen mehman bolyas. Elbetde ýurdumyzyň Daşary işler ministrliginiň Aşgabatdaky daşary döwletleriň diplomatik missiýalarynyň we halkara guramalaryň wekilleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna spordyň voleybol we kuşt görnüşleri boýunça ýarış geçirilýär. Bizim bu ýarışdan ýörütesiz üçin gyzykly pursatlary video şekillere geçirdik. Türkmen Portal web saytymyzdan taşlaşmak. Mehriban tomoşaçylar, ene görüşüňiz ýaly men ýanymda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň sportsmenleri, ýagny öz ýeňişleri bilen türkmen baýdagymyzy dünýä ýurtlaryna belentde parlatýan ýigitler, sportsmen ýigitler. Salam, sizi bugünkü geçirilýän bayramlar bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Ilki bilen özüňiz bilen tanıştyrsaňyz we öz ýeňişleriňiz dogrusyny iýleşlerimiz bilen tanış etseňiz. Salam, men Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň 3-nji ýyl talibi Dawud Nazmyraw. Başda özüm barada aýtsam, men Türkmenistanyň karateda boýunça milli ýygyň toparyň agdaty turgan bolup durýan we soňky ýeňişe mawatyny aýtsam 2023-nji ýyl diýip alsak, ilk bilen men Kyrgyzstan Respublikasynyň Bişkek şäherine Orta Aziýa çempionatyna 3-nji ýere munasip boldum. Bundan başga da bolsa, ýani ýan ýakynda geçirilen Gazakystan Respublikasynyň Almaty şäherine Aziýa çempionatyna bolsa 70 kilogram agrama çelli 2-nji orna munasip boldum. Bugün bolsa biziň institutymyzda ýurdumyzyň bir taraplyk bayramy münasibetli halkara guramalarynyň wekilhanalarynyň gatnaşmagyna voleybol we kuşt boýunça ýarış geçirilipdir. Biz sportsmenler üçin biziň okaýan ýerimizde bilim alajağymyzda şolar ýaly ýarışlaryň geçirilmegi bizi gaty buýsandyrýar. Şu pursatdan peýdalan ýetip gelýän bir tarapymyzyň 28 ýyllyk bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýar. Mundan beýlekde öz ýeňişlerimiz bilen ýaşyl tuğumuzy alasmana parlatjaklygymyza şu pursatda size söz berýär. Köp sağ bolun. Biziň anamyz türkmen sportsmenlerimizden has uludur. Ýene-ki ýeňişlerde siziň hem ornuňyzyň, siziň hem ýeňişleriňiziň bolmagyny biz tüýsüregimizden arzu edýär. Selam Xodam, men Mahmud Sadık. Salam, men Eýranistan Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dowluk tiýarly elçisiniň kömekçisi Mahmud Sadyk. Bugün Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda ýerleşýän Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna Türkmenistan hereket edýän elçixanalaryň arasynda Türkmenistanyň bir taraplygynyň 28 ýyllyk bayramçylygy münasibetinde sport beýatişi geçirilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň gurulmagyna Türkmenistanyň bir taraplygynyň 28 ýyllyk bayramçylygyna bagşlanyp geçirilen bu beýatişik diýten uly ähmiýete eýe bolup durýar. Häzirki wagtda Türkmen-Eýran dostlugy hasam puktlanýar. Bu Türkmenistan bilen Eýranyň arasynda köp babatda hyzmatlaşyk alyp barmakda uly işler alınıp barýar. Türkmenistan garaşdyrılan alan ýerlerinden bäri Eýranistan Respublikasy bilen Türkmenistan özara hyzmatlaşyp puktlandyrmakda uly işler ýoly goýdular. Menem şu pursatdan peýdalanyp, ýagly türkmen halkyny, şeýle hem Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, şeýle-de Türkmenistanyň hormatly prezidentini bir taraplyk bayramçylygynyň 28 ýyllyk toý bilen tüýsürekden gutlaýan. Köp sag bolun.